Aý dost. Näme? Ýekeje mik geläýdi şuny galdyrarlar. Näme berjek onda? Hiç zat. Hiç zat berjek dämi? Bolýar. Tut. Heh, bol, bu nima boldy? Sag sag bol. Getir ony hiç zadym ber-de. Hä, minnetdar-da hiç zadym berseň. Aý dostum, nirden aýy ýok zat-ow? Berjek diýip söz berdiň, ha? Aý ýok zat-a hiç zat. Ýok, bilemok men, tap. Dawaňyz näme-aý? Dawa edýän ýok-ow. Näme boldy? Şu teker galdyryş diýdim şu taýdan. Hawa. Näme berjek diýdi. Onda? Hiç zat diýdim. Ber diýýär şol. Ýok, hiç zat bermeli bor-a berjek diýensoň. Hiç zat gerekmi saňa? Hiç zat gerek maňa ber söz beren sözünde dursun-da. Hiç zat gerek, ha? Hawa. Şu çepjügime eliňi sok hany. Näme bar eken? Hiç zat. Alla gorra bol. Ana onda şoň saglygyna bir on bäşlik radialdan birini alan.